Özüme elbet duymaktan kime жаңа da. Häzir anda İstanbul'a gelemden beri denize gidýän özüm şo taýda oturyp denizle gürleşýän. Hiç kime жаңа etmän, hiç kime derdim aýtmaýar. Özüm elbet duýanmatym. Häzirlikçe şu ýaşyma çenne demem bolmady. Adama gelen däl ýalyny bu durmuşda telefonumuz var. Tuğlama, TikTok va, Instagram va adamlara tomoş edip soğuk koyuverýän adama jaň etjek bolanmak garaz. Erwet bolanda men wopşym hiç kime jaň etmeýän. Hiç kim bilen paylaşmaýan. Paylaşamok Erwet bolanda. Gowolumda paylaşýar. Kullu dostlarıma jaň etýän. Men jaň edemok dua edýän. İň gorkýan adym men özüm aladaçyl, alada etýän, köp alada edýän, şo zatdan gorkýan. Öňün pikir edýän. Bugünküm bolsa ýa bugünküm tapsam erterkim gaýgy dällip bilenmok men 6 ay, 1 ýyl, 5 ýyl, 10 ýyl öňüm alada edýän. Soň demde puşman bolup gitmekde. Nämeden gorkýan? Hudadan gorkýan da ýöne zat durmuş tarapyndan soradym. Vallahi bu hakyky bu soraga jogabym ýok. Yani Allah'dan başka gorkýan adym ýok. Hudaýa şükür. Meň gorkýan adym pulsuzlyk. Haçan ağlanım yadıma düşenok yani duygulu adam bolanım için ki vakti duygulanan vaktim gözüme yaş gelip bile yani tak ağlamak için ağlamaya. Tipo köçede aç kalan birini görsem ya mesela bize nucdatsıdan birini görsem tak o duygulanıp bilen bu bir aydımon bolup bile tak o ruhuna işlen bir aydın bolsa duygulanıp bilen. İnsan bize haçan ağladım. Bundan 2 ay öň gyzym üçin aýdym yazıpdym, şonu ýazyp turan wagtym, şonu ýazyp bolup dinleýän wagtym ağlapdym. Dinläp otyrkam, duýgulanyp. 2 ay. İň soňky sapar oglum bolan ağladym. 2018-nji ýylyň 16-njy awgustynda. Bagtdan 10 günden pulumu tarty şoňşy ağladım. İň soňky edek kaçan ağladym. 18 ýyl mundan gözüme ýaş gelip ağlap gördüm, ondan bärde ağlap göremdim. Nämişim? Ağladım gelen ok, gynanam ok, Hudaýa şükür, Allah näçe. Yo, nämişim ağladym şo? O wagt näçe ağladym. O wagt maşgalamdan bir ulayarlığımız yerini ütkötdi, o dünya geçti. Ana şonu Erwet yıkılmasamam, yıkılmaň bäri ýany boldum. Ana şonu ağlattım. Ondan soň ağlamadym. Bir sähelçe bir zat ýadyma düşüp göz ýaş gelen bolmagy mümkin ýöne kän aňsat ağlaýan oglanlar men. Urwam ağladı ölen oklardı. Bir media döwüň başynda. İnşallah 5 ýyldan soň şu wagt 10 adam tanayan bolsa meni 5 ýyldan inşallah 100 000 adam tanaýar. İnşallah aman ýaşama. Özüm 5 ýylda näýil görýän? Pully milyoner. Özüm 5 ýyldan soň nesip bolsa ata watanymyz Türkmenistanyny görmek isleýän özümi ondan aňyrsam maňlaýda nerden çyksak görüberis.
öğlenen öyle işikli maşgalalı kakpalı Yaşlığa maslahat. Söyüňi söýülip başaň, isleýän zadyňyzyň izinden mydama ılgan, höwesiňizi hiç bir wagt, hiç bir zatda höwesiňizi gaçyrmaň. Öňüňizde näile problemalar çyksa da hemmesini bir şekilde ýeňip geçiň, diňe öňe. Telefonu ken vermesinler. Awa. Başka iş durmuşunu, yaşayış durmuşunu esasen köpünüz verseler, kesenmezler. Yok telefon olmasa bolanok diýseler hem haydasınlar TikTok'a, Instagram'a, tuğlama. O taylaramlarını durmuşumuzun bundan beýleki nemelerine bıratlaram bir hüner boldy. Sonyaly. Yaşlara maslahat. Pul gadanyň puluňy sowma. Eliňizde saklaň, gün geler şo pul gerek bolar size. Men kän şonýalak ýalňyşlyk goýberdym. Sizler goýberme. Yaşlara nasihatım, eğer men 18 yaşıma iza giden olsam, bir neçe zadın izinden değil de bir zadın izinden bökerdim. Iň degerli berip biljek maslahatym. Maksadyňyzdan dönmeň. Maksatly ýaşa, maksadyňyz bolsun. Gorkma. Ondan pul biriktirmeň, adam biriktirir. Ingo görýän adyma Instagram nädem de şadyan bolar kam diýen özüň şo taýdan gözlemelim diýen mene. Men pikirime şol ingo görýän halayan kino bolup biler, artistler bolup biler, awa şol sanna TikTokerlar bolup biler. Näde şadyan, şatlanjaňy, näden de şatlanjaňy bilýän ýerinden, bilinýän ýerinden özüň tapsa bolýar. Özüňi näp tapmaly? Pul bilen. Pul bilen bolmajak zat ýok, bir ölüň diýerilip goranar. Özüň näde tapsa bolýar, men aýdynmy? Hakyky sen özüň näýlik bolsaň, özüň o şekilde alyp baran wagtyň özüň kimligini bilýän, artistliga salyp özüň aslında şeýler men prosta aslında bir prostoyrak adam bolsa, mysal üçin bunu baý sumaklara, neme sumaklara degişledi baýdan da özüni has başgaça görkezjek bolýarlar. Ýok, siz näil bolsaňyz özüňi şoňa alyp barmaly, sada göňüllü bolmaly. Eger elbet sada göňüllü bolsaňyz şoňa alyp şo wagt seniň hakyky kimligiň orta çykýar, meň pikirimçe. Köp ýalňyşmaly, ýalňyşyp, kän ýalňyşyp. Özüň nädip tapmaly, men müň ymykly jogabyna berip bilmeýän ýöne nädip tapyp bolýar. Ýalňyşyp maksat goýup, gözläp, ilerläp, ýalňyşyp, ýykylyp, turup, büdüräp, ýenilgap. Maksadyny ılgan adam özüni tapar. Meni bagtlayan zat gülüşmek, değişmek. Awa yerine göre azıcık dawada jedelle gyryklanýar meni. Bu eşim o meňdeşler. Meni näme bagtlatdy? Pul. Hasaňa duýdans gelen pul. Meni bagtlaýan zat. Birazcık näme boljak, ona gyzym barlygyna begenär. Ben şoň üçin bagtly. Men bagtlaýan zat maşgalam, çagalarym, oğulcuklarım.